Film Türkmenistan'ın kahramanı Atamurat Arnamyaz oğlunun ýagty ýadygarlygyna bagşlanýar. Vatan oğlu. Atamurat. Atamurat. Ha? Turgany. Atamurat! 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 Nira var ya? Häzir gelýär. Menin ediz oğlum Niyaz Muratsan. Sana ata-babalarymyzyň dowamyty bolsun diýip adyň kakam da gypdy. Sana bolsa oğlum Sapar Muratsan. Allah'dan ak yol dilep, muradyňa yetkinleyip adyňy özüm da gypdym. Atamurat, men sana hiç düşünmem baba. Kaçan görsen bir zatlygyň pikirini edip oturýarsyň. Uruşdan mugallimçilik edipdim. Mugallimçilik hormatly kär. Hayfeň sapaga taýar. Sapaga gelmedik bamy? Siz hemişe hakykaty gözleň. Hakykat sizi dogry ýola elter. Ösüp gelýän nesli terbiýelep, olaryň aňyna täsir edip bilýän. Partiýa, hökümetimiz mugallimlaryň öňüne uly jogapkärli meseleleri goýýar. Halky milli ruhda dälle kommunistik ruhda terbiýelemek partiýamyzyň şu döwürde öňde goýýan meselesidir. Mugallim bolup partiýamyzyň hökümetimiziň şunky alyp barýan siýasatyna dogry düşünme, nädip ösüp gelýän nesli bilim berýän. Mene hayran. Siz partiýamyzyň hökümetimiziň öňe sürýän siýasatyna dogry düşünme. Nädip ötün geçen şahirler hakda burun geçirip bilýän. Bir de Allah'can yine de ağdı birlikte bir maşgala saçan başını başımızı cim edip oturmak müyesser etsin. Size ulu mehirli söýgü bilen Atamurat.